Dördünji jelese Mektubaty Imam Rabbani rahmetullahi aleyhden. Elhamdülillahi vel minne bu gije halgy zikrimiz akgarada bolugly. Allah tebarek ve taala öz fazlyny salyp kabul etsin. Maksat halgy zikrden ýa Kuran okymaklykdan ýa zikr etmeklikden Ýa namaz okymaklykdan maksat näme? Allah Tagala ýakynlamaklyk. Molla şoň nezaratyn baglamadyk. Ozal muzahym bolardy berekella. Şo näge deben bagly berekella. Bol. Tamam ämaly dinidan maksat Allah Tagalaga ýakynlamaklyk, gorp hasyl etmeklik. Allah Tagala bize beter ýakyn. Wa huwa ma'akum eýnema kuntum diýipdir Allah Tagala. Şu Allah teberek we taala siz bilen her ýerde bolsaňyz diýýär. O bize ýakyn ýöne biz şoňa ýakynlygymyzy esas etmeli. Biz şoňa ýakynlygymyzy özümiz aňlamaly. Biziň şu wagt öz wujudymyzda köp aňlaýan zatlarymyz bar, ýöne göremzok. Gyzgyny biz aňlaýas. Sowugy aňlaýas. Açlygy aňlaýas. Doklugy aňlaýas. Derdi aňlaýas. Şoňa meňzeş bar. Ýadawçylygy aňlaýar. Içer ýerde, gyzgyn ýerde oturan bolsaň, gapyny açsana, derrew şuny ýapsana diýip dur. Aňlaýaň, göreň hakykatyny. Bila teşbih Allah Jelle Jelaluhu Tebareke we Taalany ynsan şo formy zol aňlap durmaly. Zol şo ýadyňa düşüp durmaly. Zol şoň barlygyny ihsas edip durmaly. Muňa näme diýerler? Huzur diýerler. Huzur diýerler. Hazreti Ali razyýallahu anhuny Şah Abdylaziz rahmetullahi aleý diýşinde görüpdir. Şah Abdylaziz rahmetullahi aleý Şah Welillah Dehlewi rahmetullahi aleýiň ogly. Sofçylykda bir ulakan bir magamly ulamalaň biri. Onuň Şah Abdylaziz rahmetullahi aleý diýe men diýşimde diýe Hazreti Ali razyýallahu anhuny gördüm diýe. Onsoň ondan soradym diýýär, siziň wagtyňyzda Hudaý Tagala näpurun gorp hasyl edilýärdi? Allah Tagala näpurun öz ýakynlyk hasyl edýärdi, iman gawylandyrylýardy? Näpurun Hudaý Tagalaň hemişe huzuryny ýürekden, kalben bilip durýardyňyz? Näpurun Hudaý Tagala ýakynlyk hasyl etýärdiňiz? Şu dört mezhebiň haýsy biri bilen beter Hudaýa kän ýakynlap bolýar diýipdir-de. Hanefi bar, Şafii bar, Maliki bar, Hanbeli bar. Şu dört mezhebiň haýsy biri bilen beter Hudaýa ýakynlap bolýar diýende, o maňa diýipdi, biziň wagtymyzda bu zatlar ýokdy diýipdi. Bu soňra mezhep düzüpdirler bir adamlar bar, her kim gelipde bar ahim bir Kurandan hadysdan bir jedid özüne räý bermesin diýip. Mezhep bir ýol bizi ýoldan çykarmaslykdan çüri. Biziň wagtymyzda bu zatlar ýokdy diýipdir. Ýöne biziň wagtymyzda üç zat bilen Allatala ýakynlyk, gurp hasyl edilýärdi. Gurp mänewi muratda, ki men galben Allatagalany ehsas edip duryn. Men kepläp durun, Hudaý Tagala hazyr-nazyr bileýin. Aýak dolla bolaýyn, söhbetdeş bolup duran wagtym bolsun, suwa çykyp duran wagtym bolsun, jemde bolsun, ýekelikde bolsun, her bir ýagdaýda şu Allatagalany men görüp dur diýip duran ýagdaý adamzadyň ýüreginde döräp başarýar. Onsuz ne hormat diýýär, onda biziň wagtymyzda bu zatlar ýokdy diýipdir. Ýöne biziň wagtymyzda diýýär Hazreti razyýallahu anhu, üç forum Hudaý tarap ýakynlanýardyk. Bir Kuran okymaklyk bilen, bir namaz okymaklyk bilen we bir-de Allah Tagalany ýatlamaklyk bilen diýipdi. Biziň wagtymyzda şi üç taryga bardy diýipdir-de. Şu Allah Tagalany ýatlamaklyk, Allah Tagalany zikr etmeklik çyndan ynsany Allah Tagala gaty bir mänewi taýdan ynsany ýakynlatýan zat. Onuň üçin halgaýy zikirden-de murat şo, başga bir hiç zat däl. Her halkadan bir has bir maksat bolýar. Halkahaý zikirden maksat näme? Ki biz Hudaý teberek we taala imanymyz şijire bir gawylansyn, şijire bir düzelsin ki biz her wagt her zamanda Allah Taala hazyr nazyr bilip şoňa barlygyny biz ehsas edip durmaly. Şeýle bir zat bolýar. Näme bilen? Her bir tertip bilen bar, ýaňky aýdyşy ýaly Kuran bilen okymaklyk bilen-de bolýar. Namaz okymaklyk bilen-de bolýar. Ýöne Hasdan hassa näme? Şol öz nowunda zikri galbi-de bir ulakan bir sebäbiň biri. Şu üçüň her haýsynyň Allah Tagalaň ýanynda has derejesi bar, zikir-de şolaň biri ýaly. We hasdan hassa şu zikri galbi ki aňyrdan tertip edip gaýdypdyr, eger şuny bir adam bir öz tarygasynda işläp ders alyp täk etse, şu-da ynsany aňyrbaş Hudaý Tagala ýakynlyk manysy hem hasyl etýändir. Indi baraýly dersimize Ymam Rabbani rahmetullahi aleýhiň mektubatyndan ýigirmi ýedinji, 27-nji mektup meň öňümde. Tada bir öz sofularynyň biri muňa nama ýazypdyr. Osam şu nama jogap berýär. Merhabat name-i gerami ke zuý kerem namzedi muhles sahte buden. Bewrudan mubtehic we mesrur gerdid. Naman geldi diýýär, biter hoş boldum diýýär. Salamat başit diýipdir. Nemihat ki tesli işan bidhat, begeýr anki meddahin silsile aliýe Nakşbendiýe nemaýat. Wagtyňy aljak bolup duramak, ýöne şu Tarygy Nagyşbendiýäň nagadar şunda gawulyk bar, şuny aýtjak bolýan diýipdir-de. Şu Tarygy Nagyşbendide nagadar gawulyk bar, şony aýtjak bolýan diýipdir. Mahduma diýýär, ýagny sylagly, hormatly diýip aýtdygy-da. Jenap diýmeýäsiň-dä biz bärde, mahduma, o gadym zamanyň parsysy-da. Der ibarat ekabir silsile aliýe gaddesallahu teala esrarahum wagy şödes ki nisbete ma fowka heme nisbet has diýýär. Şu Tarygy Nagyşbendiýäň uly kollarynyň öz ýazan kitaplarynda şulardan arka-arka, sine-sine nagyl bolan sözlerinde şu bir söz diýe bize gedigilýär ki nisbete ma fowka heme nisbet has diýe. Nisbetden mezur näme diýe? Huzur-u agahi. Ýagny şu tarygada diýe başga tarygalara görä Allah tebarek we taala şu form bir gurp, şu form bir ýakynlyk, şu form bir kuwwaty iman hasyl bolýar ki her wagt her zamanda şu Allah taala doly seň ýadyňa düşüp durýar şu tarygada diýipdir. Nisbet bar diýipdir. Nisbet näme? Huzur bar diýýär. Şu tarygada şeýle bir has bir tertip bar. Onam Tarygy Nagyşbendiýäň özünde muhtelif dersler bar. Indi haman şu wagt fykha bap baglapdyrlar, tefsire ders baglapdyrlar. Muhtelif elfaz, şu wagt sen Mowlana Gürgiç Hafizullah Malahim sen şu wagt tefsire baryp şereket etseň, 15 tane istilah bar. Kur'andan çykarypdyrlar şony. Hamana bir ýerde beşaret diýýär. Bir ýerde tehdit diýýär. Bir ýerde tehwif diýýän kyýamat. Bir ýerde bar ahim şoňa men etnap diýýär. Muhtelif istilahatlar bar. Kuranyň özünden soňky müfessirler bu zady Pygamber Hudaýyň wagtynda ýok ki. Pygamber Hudaýyň wagtynda o zatda ýok. Soňky müfessirler şu Kurany gawy düşündirjek bolup 15 sene istilah tefsir Kurany istifade etýärler. Bu aýa falan diýýär. Bu aýa falan zadyň hakynda. Bu aýa falan zadyň hakynda diýýär. Eýni şu suratynda fykha-da bap baglapdyrlar. Eýni şu suratynda adamzadyň tesewwuf suratynda, tezkiýe muradynda, adamzat öz ýüregini arassalamakynyň hakynda-da şuporun bap baglapdyrlar. Sekiz däne ştada ders bar diýýär. A ol näme? Huş der gadem diýýär. Ondan soňram näme? Nezer ber gadem diýipdir. Sefer der batyn diýýär. Halwet der enjemen diýýär. Ýat kert diýýär, bazgeşt diýýär, ýatdaş diýýär. Nigahdaş diýýär, ýatdaş diýýär. Soňram oň üstüne-de ýene wukufe zamany, wukufe hawa, kalbi, wukufe adedi diýip, şi Hudaý Tagala ýakynlamaklykda, zikr etmeklikde şuňa meňzeş dersleri goýupdyr. Şu dersleri her kim öz murur edibilse, beýetiň üsti bilen gawuş zatlar ders alyp-da gidibilse, şo makamatlar teý etmeklige näme bolýar, şol adamda istedat tapylýar. Ymam Rabbany rahmetullahi aleýh ştada şu Hudaý tebarek we taala huzur tapmaklyk diýýär, iki form diýýär-de. Biri näme diýýär? Tejelli zaty diýýär. Biri bar diýýär, 24 sagadyň içinde 5 dagyka birden-de gelýär, Allah meni görüp dur diýen ýagdaý bar, dörýär. Soram diýýär, gitýär diýýär. Namazyň içinde bolsaň bir gelýär diýýär, bir gitýär diýýär. Kuran okyp durka Kuran okyp dur özi. Allah Taala pak kelamyny okudy. Wallahu ala kulli şeyin kadir diýip dur. Allah diýip dur, ýene Allah ýadyna şöyle. Namazda sen şo Allahu ekber diýip dur, başa Allah daşyň. Om arada Allah Taala ady tutulýar. Om ahyrda Esselamu aleýkum we rahmetullah. Başy-da Allah, soňy-da Allah. Orten şu bana hem 5 daga, 10 daga, 7 daga okaýan namazyňda, orten bir daga şu Allah Taala ýadyňa düşüp dur. Galan näme diýeniň bileň ak. Tökedipdir bir orten. Salam berip döküldi. Şol gyflaty aýyrjak bolsaň näme etmeli? Şuňa köpden köp ýol bar, olakan bir ýoluň biri näme? Şi Allatagala ýatlamaklyk. Onda diýýär, biziň tarygamyz-da diýýär, biziň nisbetimiz hemme nisbetlerden göňde. Ýöne diýýär, Hudaý Tagala nagdyr näme? Tejelli zaty diýipdir-de. Bir gelip gitmek bar diýipdir. Emma biziň maksadymyz bu däl diýýär. Biziň maksadymyz bu däl. Emma her we her daim huzur dewam pezilet. Şu Hudaý Taala hemişe ýadyňda salyp durmaklyk, meni görüp dur diýmeklik zor dewam tapsa, we aslan istitar kabul nekunet, hiç ýüregiňden ýadyňdan çykmasa, we hemmare biperde esma syfaty şuýun etibar mutejelli şewet, huzur bigaýbet kabul zor şol esli maksat şo derejä ýetmeklik diýen sawçylykdan. Başy satda diýipdir ýa. Onuň salam diýip, pes nisbeti inkaba, inekabira ba nisbet haý diger gyýas baýat bu. We bi tekelluf fawka heme baýat daş. Tarigy Nakşbendiýe diýe başlygy torokly badandy. Çeşdiýe ba, Kadiriýe ba, Sohrewerdiýe ba. Ymam Rabbani rahmetullahi şu Nakşbendini biziň nisbetimiz hemmesinden göňde diýe. Şol olaňkyda näme olaňkyda diýe. Şu bir käde-käde ýadyňa düşüp durmaklyk-da olaň ýanynda ulakam bir makam, bir aňry başa ýeten ýalak diýipdir. Emma biziň tarygamyzda diýýär, ol diýýär, bir ezafa zat diýýär, asly hemişe Allatagala seniň ýadyňda bolup durmaly diýip. Egerçe bişer ekser merdum mustebed minemaýat diýýär. Nagat adamlar diýýär, muny kabul edip batanak diýýär-de, hi boljak zatmyş diýip aýtýar diýýär. Hemişe Alla ýadyňa düşüp dursun diýýär-de, hi boljak zatmyş diýip aýtýar. Entejik bir gaflat degse ýene yz ýanyna jaýyna gelýän bolmaly. Onsoň şu suratyny muny inkar etýänler-de bar diýip şu suratynda öz içer maşgala ýagdaýyny aýtýar. Biziň diýýär hanabadamyzda diýýär Allah teberek we taala şu forum bir ýatlanýar, şu forum bir Hudaý taala ýada düşüp durýar diýipdir. Ki hemişe şo bizi görüp dur diýen ýagdaý diýýär. Biziň içer maşgala ýagdaýlarymyzda diýýär şu zatda diýýär. Barlygyny aýdypdyr, şu zatda bar ahim şoň bir Ulukan nygmatlygyny şu dersde aýdypdyr. Biz onda esli maksat bar şu taryga Nagyşbendiýeden, şu tarygalardan, şu zikirlerden, şu dersleri almakdan maksat näme? Şu ki, Hudaý teberek we taala biziň şeýle bir kuwwaty imany tapylsyn ki, hemişe şu biziň ýadymyzda bolsun. Kalben şon don Allah, Allah diýip ýüregiň Allahny ýatlap dursun. Her bir wagtda. Olam ýaly kim Şah Weliullah Dehli rahmetullahi aleýh ýaňky derslerde nisbet bar da, şu nisbet biziň nisbetimiz hemme zatdan göňde diýdi. Ýagny biziň halatymyz, biziň diýanatda Hudaýtany ýatlamaklygymyz hemme zatdan göňde diýip aýtdy, onuň sopçylykda ştada sekiz däne ders bar. Meşaýyh-y Nakşbendiýe bir istilahaty bar diýipdir, ki benaýy tarikada işan wabiste be anami başa diýipdir. Bir has istilahatlar bar, şolary öwrensek, şolara görä bolsak, bizem Hudaý Taala näme etjek, kän ýakynlyk hasyl etjek diýip. Ozam diýýär, näme-näme diýipdir hamana ştada. Awal huş der dem diýýär. Nezer ber gadem diýe, sefer der weten diýe, halwet der enjemen diýe, ýat kert diýe, bazgeşt diýe, nigahdaş diýe, ýatdaş diýe. Muň üstüne-de bar ahym ýene bir bu sekizänäni Hajy Abdulla Gajylany rahmetullahi aleý şu form istilahatlar baglapdyr, ummaty rahnumaýyt bilen çürim. Soramda diýe Bahatdin Nakşbendi rahmetullahi aleýden üç däne jüdägäne bir ders gelir diýe, oňa wukufy zamany, wukufy galbi, wukufy adedi diýip aýtýar. Ýani şu zikr etmekliklerde Bize bir ýagdaýlar gelýär, bir derejeler bar, bir magamlar bar, şoňa at goýupdyrlar-da, at goýupdyrlar. Hamana näme bar? Huş der dem diýen näme indi? Huş der dem diýen näme? Fe ma'nahu at-tayaqquz fi kulli nefesin diýipdir. Her bir ýagdaýda, her bir nefesiňde, her bir ýagdaýda Allahdan ýatlap durmaklyk. Fe la yezalu mutaqayyidan mutafahhisan an nefsi fi kulli nefsin diýipdir. Her bir ýagdaýda özüni ol hesaba çekip durýar adam diýýär. Hal huwa gafilun aw zakirun. Allah men ýatladymmy sa ýatlamadymmy? Hamana bir jemde otyrsyň. Awala men size ulakan nesihatym şi. Bir jemde otursaňyz Allah Taalany myhmançylyga gelýäňda Allah Taalany diliňiz bilen ýatlamaň. Şo myhmançylykda iňki myhmana ulakan hytmat, ulakan sogap näme? Şoň kefine gowy gulak asmaklyk. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Myhman aňyrdan gelýär, sen dek gelýär. Seň güler ýüzüň dek gelýär. Çemesi adamlar bolýar, fakat derdini dökmäne gelýär, ýeňleýmäne gelýär. Myhmanda ulakan bir sylag näme? Şoň kebine gulak asmaklyk. On şonda şol zikr etjek-de bolsaň, elinde tesbih-de bolsa, diliň bilen zikr et. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallany aýtjak-da bolsaň, Şol mana hem aýdypdyr. Ýa sowapçylykda beýet eden bolsaň, haýsy latifäň bolsa içerden şu Allah, Allah, Allah diýip Allah Tagalany şu suratynda ýatlap durmaly. Agzyň bilen ýatlasaň o tarapa bir form ehsase, ýöne bi ähmiýeti ýetýär diýdi. Men kemine gulak assa gulak asýar, bi ýöne zol zikri bilen başlagaý diýýär, bilýäňmi? Şaýat özüňiz-de peş gelen bolsun. Men şo jüre bolýan dogrusy. Men şo jüre bolýan, biriniň öýüne baraňda, hawa näme diýýärsiň, subhanallah, subhanallah, şeýlemi ýa, alhamdulillah, alhamdulillah diýip dursa, näme diýersiň şoňa? Gelişmeýär-de bilýäňmi? Her zadyň öz jaýy bar-da. Her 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 zadyň öz jaýy. Onam huşdar dem diýen her bir demiňde Allah Taala ýatlap durmaklyk hada tadliqut tadrij ila dawamil huzur diýipdir. Şu form adam özüne ders berse, şu form özüň barahym bir gyssaga salsaň, ki men 24 sagadyň içinde nagadar Hudaý Taaladan gafyl bolýan, nagadar Hudaý Taalaň ýadyny salýan, şu form diýä, şu bir ders diýä, sen ýuwaş-ýuwaş hemişe Allah Taala ýadyňa düşürmeklige diýä. We hada lil mubtedi diýipdir. Täze başda şeýtme bolýar diýipdir. Fe iza tawessada fi suluk falyekun mutafahhisan an nefsi fi kulli taifetin min zaman. Bir wagt öwräp gidende o zat saňa atdy bolýar soňra. Atdy bolýar. Zor Allah'a ýadyňa düşüp durýar. Oň şu aralarda gaflet gelýär. Şo taýda şony özüň bar ahim şo dogrusyny näme etmek gerek? Hesaba çekmek gerek. Eýetämmele ba'de kulli sa'atin hal dakhalat alayhi fiha gafletun aw la. Fe in dakalet gafla istagfara diýipdir. Wa azama ala terkiha fil mustakbal. Mustakbil diýipdir. We hakeza hatta yesil ile dawam. Şu forum şuny diýe edama bermeli diýe, ta hemişe Allah Tagalaň-da ýady saňa diýe gelip dursun diýe. Kepläp dursuň, otyrsyň, aýalyň ýanynda otyrsyň, her bir ýagdaýda Hudaý Tagala meni görüp dur diýen ýagdaý adamzadyň ýüreginde döreýär ýöne. Eger bilse dikene kalbyň zakir bolsa ýöne bilýäňmi? Kalp zakir bolup başarýar, ynsanyň kalby zakir bolup başarýar. Onuň şu dogrusynda Kitada Şableziz rahmetullahi aleyhden bir nakly gol getiripdirler. Ki Sufi Ekram radıyallahu ta'ala anhum ecmaîn vukuf zamani ra muhasebe minemaýan. Ýani her wagtlar sofla diýe özüni diýe hesaba çekýärler diýe. Ol pygamber hadysy bar, El keýisu men dâne nefsehu we amile lima ba'del mewt. Akylly adam ol bir adam ki özüni şerigata peseltsin we amile lima ba'del mewt ölümden soňrama diýe amal etsin. Akylly adam şo diýipdir pygamberimiz. Wal ajizu akylsyz adam kim diýipdir bilan söz ol bir adam eke men ittebe nafsehu hawaha öz hahyşatynyň yzynda. Ýene özi bir bolýar seň islegiň, bir bolýar Hudaýyň islegi. Eger meň islegim, seň islegiň Hudaýyň aýtýanyna jur gelse, onda sen Hudaýyň diýenini edip beren adam, hamana ýatasyň gelýär. Hudaý sen şo ýatmana ijaza beripdir. Seň islegiň bar. Iýesiň gelýär, içesiň gelýär, gezesiň gelýär, geýesiň gelýär, awadalanasyň gelýär, şu seň ýürek isleglerine şo taýda şerigat ijaza beren bolsa, onda sen Hudaý Tagalaň hökmüne görä ýaşap beren adam. Emma biziň islegimiz bir zat bolup dur, Hudaý Tagalaň islegi başga bir zat bolup dur. Şo taýda biz öz islegimize görä bolup, şerigatyň islegini, Allahyň islegini öňe goýup yzaklasaň, näme bolýar? Biz öz nebsimizi Elah tutan adam bolýar. Biz öz nebsimizi ybadat etdigimiz bolýar. Biz öz nebsimizi itaat etdigimiz bolýar. Onsoň şu däne Kuranda Hudaý Taala diýýär, iki ýerde gelipdir. Bir ýerde efaraýte diýýär Hudaý Taala. Bir ýerde Hudaý araýte. Efaraýte aýa pes sen gördüňmi diýýär. Araýte aýa sen gördüňmi diýýär. Kim ol? Kimi görmeli? Efaraýte men ittehada aýa gördüň ol bir adam eke, ýa zenanany ki ittehada tutunypdyr diýýär. Näme tutunypdyr? Ýer tutunypdyrmy? Ýurt tutunypdyrmy? Ýok, Ilähehu hawah diýýär. Ol Elahy diýýär, hawah diýýär. Oň Elahy Allah däl diýýär. Oň Ma'budy Allah däl diýýär. Onuň Hakimi Allah däl diýýär. Ittebe'a hawah, öz haheşatyny, ýürek isleglerini diýýär, näme tutunly? Elah tutunly. Sen gördüňmi şony diýýär Hudaý Tagala. Kim şo bela nisbet ol bir adam eke, ýürek isleglerini Hudaý Tagalaň islegine görä etmäni, şerigat depeleýän adam, şo näme eden adam? Öz haý-höwesini ma'bud tutunan adam, öz haý-höwesini elah tutunan adam şo. La ilahe illallah diýýäň-a. Sen şu la ilahe diýdiň bar, şu ýany elama jeňş. Kim bilen? Öňçe özüň bilen. La ilahe, ýok, elahi. La ilahe, ýok, elahi. Elah diýen näme? Laýyk ybadat. Ilah diýenlerem laýygy itaat. Ýagny sen La ilahe diýeňde ýok laýygy ybadaty. La ilahe diýeňde ýok laýygy itaati. Kim onda itaat etmeli onda? Illallah Allahdan başga. Allahdan başga laýygy ybadat itaat ýok diýdigiň. Wa sen şeý diýdiňmi hawa? Sen onda diňe Hudaý görä boldy diýmeli diýdiň dämi şi? Diňe Hudaý görä boljak diýdigiň daş hawa? Pes onda göde sen şi La ilahe illallany 24 sagatda nagadar sen raýat edip bilýärsiň. Haýsy bir ýerde sen Şerigaty depeleseň şo tada nebsiň ilah tutdugyň bolýar. Ýa mukabylymyzda haýsy bir adam biziň Hudaý Tagalaň şerigatyny döwmekligine sebäp bolsa, şo biziň ilahymyz bolup aýlanýar. Şo halana aýal bolsun, hala dostuň bolsun, hala şoňa meňzeş bar hem nebsiň bolsun, hala şoňa meňzeş bar hemsaýaň bolsun. Hiç fark etmeýär. La ilaha illallah diýeňde adamda ygtyýar galmaýar. Düýn günde bir daýrektde bir zenana Men muallem diýdi. Men umuman zenanlara tabşyrýan. Indi talyban fezaý mejazyna jogap bermeden indi galdym ki. O ýetişip bolanak. Oňam o zenan men muallem diýipdir. Biz diýipdir Yslamda la ikraha fid din bar diýipdir. Hudaý Tagalaň öz Kuranda sure Bakarada Aýatul Kürsiň iň jagyndaky aýatda Allah Tagala la ikraha fid din dinde mejburçylyk ýok. Siz hetmin hijap raýat etmeli, hetmin sakgal goýmaly, hetmin tohum kökezmeli, hetmin namaz okymaly, hetmin araza tutmaly, hetmin zekat bermeli, hetmin haja gitmeli, hetmin hemsaýaňy sylag etmeli, hetmin aldamaly, şu hetmin hetminler siz nirden tapdyňyz diýýär. Hudaý Tagala la ikrahe fid din diýipdir. Kuranda Hudaý Tagala dinde mejburçylyk ýok diýipdir diýip, siz hetmin metjide barmaly diýip aýtýaňyz diýip. Men diýdim, ol la ikrahe fid din, o kimiň hakynda? La ikrahe fi kabulid din, ýagny dini kabul etmeklikde ejbarçylyk ýok. Bu ýerini hiç kim zorlap musulman etmäpdirler. Bak Iran ile bilen gelip musulmanlygy urşupdyr. Rumyly bilen musulmanlar urşupdyr, gelip adamlar musulman etmek üçin urşulanak. Adamlar musulman etmek üçin urşulanak. Belki aňyrdan gelip şolary yslama garşy dawat berýärler. Geliň musulman boluň diýýär. Näme diýip? Şu şudada zalym patyşalar barmyş şu zamanda, şu zalym patyşalar adamlary dini intyhap etmekde azat goýmalymişdikler. Adamlary berdegiýe çekýärlermiş şolar. Musulmançylyk aňyrdan gelipdir, adamlary azat etmeden üçin kimiň elinden? Şu zalym patyşalaryň elinden diýýär. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Ozam şondan gelýärler, şo zalym patyşa yslamy arz etýärler. Gel musulman bol, sen-de biz ýalak diýýärler. Dogan bolýaň. Şo zalym patyşalara şeýtýärler. Kabul etmese näme? Jezýe ber diýýärler oňa. Bir azajyk pul alýarlar şolardan. Gudrat bar-da musulmanlarda şo zamanda. Azajyk pul alýarlar. Hamana 100 milliondan bir 100 müň tümen. 100 milliondan 100 müň tümen. Bu-da nämeden çürim? Bu-da olar bar ahim pul almak maksat däl. Pul azajyk zat alýarlar. Ýaňky serhet merdigiňizi zatlaryňyzy biz goraýas diýýär. Arada diýýär hökümetleňiz diýýär haý kömek bolsa biz kömek etýäs diýýär. Maksat näme diýýär? Musulmançylygy kökelmek diýýär. Dähreti kökelmek diýýär. Ahlak kökelmek diýýär. Hijap kökelmek diýýär. Namaz kökelmek diýýär. Maksat şol olardan pul almak däl diýýär. Haýsy bir gün diýýär biz eger siziň hefazatyňyzdan gawşaklyk etsek diýýär bize diýýär Ol siziň berjegiňiz-de gerek däl diýip, ene surasynda bolýar özde. Hazreti Halid bin Welid razyýallahu anhu şu Iranyň öz bir bölegini Malahym şu suratynda alanlaryndan soňra şolar jezýe bolmaklyga boýun alýarlar-da, biz jezýe berjek diýýärler. Şonda Hazreti Ebu Sydyk razyýallahu anhu oňa dessur berýär, Ýet ki Rumyň leşgerine kömek gerek bolupdy, şo tazyň goý-da leşgeriň bilen çykyp gaýt diýýär. Şolar näme etýär musulmanlar? Şolara diýýärler, Wede falan eýle, siz bize jezýe berýärdiňiz, We biz siziň gorymaklygyňyzy, hefazatyňyzy, mertligiňizi zadyň gorymak boýun alypdyk. Indi o beren puluňyz gerekkä, özüňiňki bolsun, biz gitjek diýip şondan çykyp gaýtdylar. We üçlenjiden näme? Üçlenjiden, üçlenjiden mana kabul etmese, musulmançylygy kabul etmedi, jezýäni kabul etmedi, uruşýarlar hem şolar bilen. Kim bilen? Şo zalym patyşalar bilen uruşýarlar. Zalym patyşanyň leşgeri bilen uruşýarlar. Uruşýarlar, uruşýarlar, uruşýarlar. Ýykan ýymran etýärler. Ondan soň näme etýärler? Azap goýýarlar millete. Aga, la ikrahe fid-din. Dinde mejburçylyk ýok. Musulman boljak musulman bolsun, ýehudi boljak ýehudi bolsun, mesihi boljak hiç bir parhy ýok diýeli. Biz musulmançylykda jihad edilýär, kafirleri zorlap musulman etmeli şindi. Şu wagt sen dykgat etseň bar, şu wagt sen şu Beýtul Mukaddese barsaň, şo zat Hezreti Omar razyýallahu anhuň mesjidi bar, şoň gapdalynda-da bar ahim, bir däne kilisa-da bar. Şo zamanda salypdyr şu Hezreti Omar razyýallahu anhu. Şo zamanda salypdyr, şolaň kilisasyny ýykan zady ýok. Hatda şolaň öz ejazasy bilen şo gapdala mesjit salyndy. Düşündirip bildim aýtýan zadym. Yslamyň jeňi şondan üçin ýani. Ol la ikraha fid din, dinde mejburçylyk ýok, ýani dini kabul etmeklikde mejburçylyk ýok, hawa. Kabul eden soranna mejburçylyk bar. Şon la ilaha diýip durna ýok, hakimi laýyky ibadati, laýyky itaati illallah. Allahdan başga diýersiň. Allahdan başga hiç kim bolmaly däl diýdigiň üçin. Muhammedur Resulullah da şu Allah tarapyndan gelen pygamber, o da şoň aýdanyny aýdypdyr, şoň aýdanyndan çykmaly däl diýdigi üçin. Ykbal Lahury rahmetullahi näme diýýär? Ço men guýam musulmanam belerzem. Men musulman diýemde, sen musulman, men musulman diýýär. Sen men, men musulman diýemde men sandyraklaýan diýipdir. Ço men guýam musulmanam belerzem. O näme diýip? Biz musulman diýemde sandyramyza. Biz musulman diýemde gaýtam iftihar men musulman diýýär. Gaýgymyz-da ýok. Emma o sandyraýan men diýipdir. Gorkýan diýipdir. Näme diýip? Ço men goýam musulmanam belerzem, ço danem muşkelaty la ilahra diýýär. Ço danem muşkelaty la ilah, la ilahe diýdiň, şuň muşkelaty bar, şuň yzynda gürrüň bar. 61-lenji aýat. 60 ýa 61-lenji aýat. Sureýe Ýasin barda oky. Allah Teala näme diýýär? Elem a'had ileýkum ýa bani Adam. Eý adamzadyň oglanlary, aýa men siz bilen söz etmedimmi? Näme sözi ýa Allah? Alla ta'buduş şeýtan. Şeýtan ybadat etme diýip aýdamak men sizlere diýýär Hudaý Teala. Şeýtanyň ybadaty näme bolýar? Biz şeýtany göremzok-ki. Ola iblis. Jynlardan görnen-ak-ki, şoň tefsirini baryp gözleýäňde, şeýtanyň ybadaty diýýänleri Hudaý bilen pygamberiň hokmuny goýup, şerigata ters ýaşamaklyk, şoňa diýýärler şeýtanyň ybadaty diýýär. Bize diýipdir, Lä ilähe illallah. Allahdan başga hiç kim laýyk ybadat däl. Biz Allahdan başga ybadat edemzok diýýäs, emma şoň köp düşünmän edipdir, ozaň bilmän şeýtan ybadat edip kesipýäs diýýär. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Şoň üçin etenim pygamberiň hadysy bar ozaň. Pygamber käsle diýýär, amma Allah oň gaty etýär diýýär. Pygamberiň hadysyny aýdyp bereýin size. Pygamberimiz näme diýýär? Bir adam bar diýýär, pygamberimiz nagadyr bendeler abdud darahim we denanir diýipdir, nagadyr Hudaý taala. Pygamberimiz. Nagadyr bar diýipdir, bendeň, dinaryň bendesi, derhemiň bendesi diýipdir-de. Abduz zawje diýipdir Hudaý pygamberimiz. Nagadalaba aýaly bende diýipdir. Näme? Näme forum? Wagtyky bir adam halal haram saýgyrana, Derset boldy, wam boldy, alybilse Allahyň gözlänak, pygamberimiz şoňa Abdud derahimi we denanir diýipdir şoňa. Şo bende şu derheme bende, dinara bende şo diýýär. Näme diýip? Şonol elaha Allah däl-da. Şu şeýtanyň ybadaty şo. Şeýtanyň ybadaty. Abduz zawje diýipdir pygamberimiz nagadarlara, aýala bende diýipdir. Ha näjür aýala bende bolmaly? Bela nisbet aýal halan zadyny geýýär. Halan zadyny etýär. Halan ýerine gitýär. Halan işini etýär. Bu-da şoň erkegi hiç zat diýenak. Şerigata ters barýan aýaly öňüne geçenak. Pygamberimiz näme diýipdir şoňa? Abduz zawje, aýalyň bendesi diýipdir diýýär. Biz ony La ilaha illallanyň nämesi bar? Muşkilaty bar, kynçylygy bar. Şuň yzynda durmak gerek, bilýäňmi? Ýöne geň galma biziň musulmançylygymyzda ýöne. Biziň musulmançylygymyzda bar hemme zada goşmak dogry. Ýer üçin goş, berekella. Öý üçin goş, berekella. Hakyňy almalydyr. Matur üçin goş, berekella. Algy üçin goş, berekella. Bergi üçin goş, berekella. Her kimiň haky bolsa, hemme kişi urş, ha urş. Datýan gyzynda bar, doly adamda urş. Hiç kim şoňa baryp, Bally nädip gelipýäň, hakyndan geçdi diýen gürrüň ýok. Şeýlem howlap almalydyr, bokurdan bolsa almalydyr diýýär. Geçamallar däldir diýýär. Geç diýip duran tapmak kyn. Hemme zada urşýarlar türkmen ilde. Emma şu din üçin urşmak bolsa, aý ganymat bolsa bolar, beýdip bermeli däldir, bir seň başyňa düşdümi, äjip bir zat. Aga men şo çörekhana barýan, biri meň nobama durjak bolsa, ipdirip bolýan aňsy. Hawa. Men çörekhana şo men baraýyn. Ahun-da bolsa men biri öňüme geçjek bolsa, dost nätýäň sen muny diýen. Sen şo baragyn CNG-de barda dur. CNG gaz urjak bolýaň, seň biri bar duk garaň öňüňe geçsin. Näme edersiň sen şoňa? Gözäp durarsyň. Iki saý öňe geçse hem boldy soň bar. Pompizine barsyn. Mekaniki-de sen duň şeýdip, aga ussa bar ahym, biriniňki bejerip dur, sen ne uçar gelip durdyň. Haçan şuny tökeder diýip. Oň gapdalyndan gelip golajagyna bir zat diýse dostluk gaýrat et diýýär-dä gelip. Oňkyny sen ussaga nätdiň muny diýýäň. Öwräp düşen gapysyndan barmaýaň. Şeýdäň. O sen şu dünýäň hakynda uruşýaň, sen näme diýip diniň hakynda saňa näme diýmeýäň. Aňyrda dur diýmeýäň. Men sakgal goýjak, saňa näme aga. Saňa ýetipdirmi şo. Meň zenanam ýüzüni örtjek, meň aýallaryň ýüzüni örtjek, gelniň ýüzüni örtjek, aýallaryň ýüzüni örtjek. Şu tarap saňa näme diýmeli şu diniň hakynda şeýle? Dünýäň hakynda saňa näme diýerler? Aňyrda dur diýerler, bärde dur diýerler. Saňa ýetmäpdir diýerler. Meň hakym diýerler. Uruşýarlar, dätgäleşýärler, gylyşýarlar, kineleşýärler, ömür saýy kepleşmeýärler. Nämeden üçin? Dünýe käpir gidiljek, dine gezek galsa, eý ganymat bolsa bolar, beter gaty tutup bermeli. Gaty tutup bermeli diýende haram etmeli. Haram iýmeli, haram ýere gitmeli. Gaty tutup bermeli däl diýdi, şol hem mustahap bolsa indi ganymatmyş da. Aý mustahap etjek bolsaň etme etme. Selle geýme, aý bu geýmeseň geýme aga selle. Selle geýmäniň muň günäsi ýok ýöne. Hem şu taýdan, ýani la ilaha ýok, elahi illallah. Allahdan başga ilah ýok. Ýa şuň yzynda bar ahim dawa bar ýöne. Biz ýöne şuny düşünmän aýdygly. Düşünseň de bar ahim ala basgy. Men ýaňy-da bir talybym bir ýetekli munda ol Hudaýyň bendesi daýrekde Ahun aga diýýär. Men seň gürrüňiňde iki ýyl äber gulak asýan. Men hemme näme dogry näme egri men düşündim diýýär. Indi ulakan ala basgy öýde diýýär. Şu öýdäkiler razy edip bolar diýýär. Öýdäkiler razy edip bolar. Näme hakynda men sakgal goýjak bolýan tomaşa diýýär. Kim şu musulman? Zenana musulman, ene musulman, ata musulman, gaýynene musulman, gaýynata musulman, hemme musulman, şu musulman musulmançylyga razy edýär. Näme diýip? Şol Lä ilähe illallany düşünmäpdir. Meň elahym, meň permanrewam, meň hakymym, meň ybadat etýän diňe Allah diýip dur, emma bilenok şeýtanyň ybadat etýän. Onuň awalky ders näme ştan? Nezer bel gadam. Her bir ýagdaýda Allah teberek we taalany bara hazir nazir bilip, hiç bir ýagdaýda Hudaý Tagalaň aýdanyndan çykmasyzlyk ýagny. Özümizi El keýisu men däne nefsehu diýýär pygamberimiz. Akylly adam ol bir adam ki özüni hesaba çeksin diýýär-de. Men däne nefsehu, nebsiňi peselt, otur-da pikir et, men şu 24 sagadyň içinde günä etmeýän ýog-a. Her kimde hata bolýar ahym. Sahaba Hudaýdaky zyna edipdir. Emma yz ýanyna gelip, Ýa Resuly Huda, men pakla diýip, ta özüni daşlatmasa el çekmäpdir. Hata her kimde bolýar. Emma şoň yz ýanyna toba edip bar, dogurlamaklyk bar. Başga bir bendäň hakyny nähak eden bolsaň, şoň gewünini görmek bar-da. Umumy günä bilen ýaşamasyzlyk musulmanyň şe'ninde. Günä bilen umumy atly ýaşamaklyk, bula dogry iblisiň ýoly. Adam ata-da hata etdi, Iblis-de günä etdi. Şuň ikisiniň hatasynyň arasynda näme parh bar? Adam ata ýalňyşdy. Fenesiýe ýadyndan çykardy. Şu iýmeli diýen zatdan Hudaýdan iýmeden ýadyndan çykypdyr oňa. Iýdýänini aňlady, dolandy. Rabbena zalamnany okydy, Hudaý tada iýenini kabul etdi. Emma Iblis näme etdi? Iblis o-da hata etdi, emma hatadan soň tekepbur etdi. Meni otdan ýaratdyň diýdi. Adam hata edenden soňram her bir hakyň hakynda, hakynda, Allah Taala hakynda, öz öz hakynda, dostuň hakynda dolanmaklyk gerek, jobran etmeklik gerek. El-keýis akylly adam şo öz nebsini peseltýär şerigatda. Hazreti Rebi'a Eslemi radıyallahu anh sahabaň biri Hazreti Ebu Siddik radıyallahu anh bilen bir ýerde gürrüň etdim diýýär. Bir gürrüň etdi oldum diýýär. Adamçylyk Hazreti Siddik bir dende maňa bir gatanak gep aýtdy maňa diýýär-de. Hazreti Ebu Siddik radıyallahu anh bir dende gatanak gep aýtdy diýýär maňa. Ozam men ýüregimden aňlady diýýär, men ynjyýanym diýýär. Gatanak gepläpdir, ýüregim ynjytdy diýýär Hazreti Ebu Bekr radıyallahu anh. Oňam aňlady diýýär, oňam köşüdi diýýär otam. Onda diýdi diýýär, şi men saňa aýdan zadym sen-de maňa aýt diýdi. Onda men aýtjak diýdim diýdi. Sen baýat aýtmaly diýdi. Men seň göwnüňe degdim, sen-de meň göwnüme degdi diýdi. Onda men aýtjak diýdim. Ýa meň aýdan zadym aýdarsyň, ýogsam gidip pygambere şikaýat ederdim. We özi hata edip du, özüni arz edip du, sen-de maňa aýt diýip du, aýtmasaň özüm gidip şikaýat ederin diýýär. Guça çykyp gitdi diýýär şondan. Ozam oturan adamlaň Aslan diýen taýpaň bu näce adam diýdi diýe. Özi saňa gaharlanan şo, gewniňe degen şo. Ýamaşjada maňa şuny aýt diýen-de şo, aýtmasaň gidip şikaýat ederin diýip gidip şikaýat etýän näme? Bu näce adam diýdi diýe. Geň geň zat dälmi şi? Geň zatda şeý dälmi? Sen şo birden aýalyňa gaharlanaýaň. Nahak ogluňa gaharlanaýaň. Nahak dostuňa bir zat diýäýäň. Haýsy bir ýagdaýda sen ýalňyşaýaň. Ýalňyşdygyňy bildiňmi şeýdýän dolanmaklyk gerek dost. Bagyşla meni. Nebsiňi döwmeli-la sen şu dagda. Nebsiňi peseltme şerigada. Hata edipdir. Oň gu gitdi diýip pygamberiň ýanyna. Bu näçe adam diýdi diýdi. Muň kimligini bileňizmi siz diýdim diýe. Bula Ebu Bekr Siddik diýdim diýe. Bula pygamberiň ýary diýdim diýe. Men bu menden narazy bolsa pygamber menden narazy bolar diýdim diýe. Pygamber menden narazy bolsa Hudaý Taala narazy narazy bolar. Muny dogrulamaly diýip diýe. Şondan soň öýüne çykyp gaýtdym diýe. Pygamber Hudaýyň ýanyna gelip diýe, şikaýat edip otyr diýe. Ýa Resulallah men şoňa gatanak gepledim, şu maňa aýdanak diýdi. Onda Pygamber aleyhisselam ýanyna baryp, Ýa Resulallah, näme etsek şeýle gürrüň boldy, onda sen Ebu Bekre diýipdi, Ebu Bekre sen, sen Ebu Bekre beý diýmekden dogry däl diýipdi Pygamber. Ebu Bekr ýalňyşypdyr, sen ýalňyşma. Ýöne sen Allah seni maaf etsin ýa Ebu Bekr diýip aýda diýipdi. Şeýle? Şu form biz şu günki gün özümiz öz la ilahe illallah diýenler şi. Bir wagtda ýalňyşýaň, nebsiň ugruna gitýäň, hata gitýäň, ştada inäleseň bolýar, awwalky topçulykda bir ders näme? Nezer ber gadam. Gadammy gadam öz ýaşaýşymyzda haýsy bir ýerde ýalňyşsak, öz hakymyzda, Hudaýtagalaň hakynda, bendäň hakynda, aýalyň hakynda, her bir zatda şo tada nezer ber gadam. Gadammy gadam Hudaýtagalaň aýdanyna görä bolmaly. Ýalňyşdyňmy jobran et. Hudaýtaň hakynda kemçilik etdim, ýa-da men bagyşla. Bendäň hakynda kemçilik etdim, palany men bagyşla. Aýalyň hakynda kemçilik etdim, men bagyşla. Aýala-da bagyşla diýmeli. Aýala-da bagyşla diýmeli. Aýal hem bagyşla diýmeli. Käwagtda zenanlar bolýar, adamsynyň göwnüne degaýýar. Şonda bagyşla diýmeklige diliň barmaly. Erkek adam ýalňyşsa bagyşla diýmeli. Hatda dostuň bolsun, hatda doganyň bolsun, hatda ogluň bolsun, fark etmeýär. Hatda kiçijik oglan bolsun, fark etmeýär. Şuňa diýýär näme? Nefsiňi döwmeklik. Nezer bir gadam diýerler. Ondan soňra näme? Sefer der beten diýipdir. Bu da sowapçylykda bir ders hem. Sada Hazreti Ömer radıyallahu anh aýdan kimi ýadyndan çykdy aýtmaklyk. Hazreti Ömer näme diýýär? Tahasibu qabla an tuhasabu diýipdir. Öz nefsiňizi hesaba çekiň, hesaba çekilmeden öňçä diýipdir. Otur özüň bilen hemaheňk bol. Özüň otur-da pikir et, men şu 24 saat ýaşaýşymda men näme-näme ýalňyşýan, nirde men hata gitýän. Edilmän duran zatlaň bar. Kemez-kem doga et, Ýa Rabbi Alla, men towfyk ber, şu amalyň ýerine ýetireýin, şu amalyň ýerine ýetireýin, şu amalyň ýerine ýetireýin. Biziň şu günki türkmen ilimizde bar-a, türkmen Hudaýa görä ýaşamaklyk gaty gyn boluglow. Berekella berýän ýok içinde. Allah kuwwat berýän ýok, hemmesi algyly. Kim öde şul ýaňky la ilahe diýende. Azyndan az, owala dogrulamaly, azyndan oturyp doga etmeli, Ýa Rabbi Alla, maňa towfyk ber. Özüň hesaba çekmeli, hesaba çekilmeli onça. Ondan soň adam diýipdir, Özüňiz ämalyňyzy çekiň, amalyňyz çekilmezden öňünçä diýipdir. Özüň Hudaý Tagala arz ediň diýipdir amallaryňyzy. Ertir gün kyýamatyň Hudaý Tagala arz bolmazdan öňünçä diýipdir. O taýda hiç bir zady basyryp saklap boljak däl musulman dogan. O zaman şu taýdan awalky dersimiz şu bolsun. Şu tekgir dersi inşallah taala men açyklap başardym aýdaryn. Şu Meşaýhy Nakşbendiýäň özünde tarygatynda sekiz ila on bir däne ders bar. Elbetde şoň üçüsi ýaňy sekize taryban tabyg. Şo zatda biziň ýaşaýşymyza gelip dursa, inşallah taala günbe-gün biz Hudaý taala ýakynlap durarys. Onsoň şo da inşallah hemmet edeýli. Öz zikirlerimize, owlatlarymyza inşallah paýbent bolaýlyň. Bäş wagt namaza paýbent bolaýlyň. Oşa suratynda günäden gaçmaklyga doga edeýliň. Taat etmeklige doga edeýliň. Halal logma hakynda doga edeýliň. Külli günüň şoň hakynda doga edýän. Doga nägadar möhüm zat sende gide bilýäň. Ad-dua salahul mu'min diýip pygamberimiz. Ýarag diýipdir da şoňa bilýäň. Biziň türkmen ilimiz doga etmeýän bilen aga. Zahedanda şu jadu-padu işleýän biri bar. Maňa Hafyz gardaş bir Türkmenistandaky jaduly näme diýdi maňa. Men näme men Hindustanda ýok şu jaduly diýe. Türkmenistanda bir jaduly bar diýe Hindustanda ýok diýe. Bu näme diýe. Men näme şu diýdim. Türkmen ili doga etmeýän bilen ak diýdim. Türkmen ili bar çaýyň dogasyny ahun molla. Naharyň dogasyny ahun molla. Namazyň dogasyny ahun molla. Sadakanyň dogasyny ahun molla. Şu wagta çenli öz metjitlerimizde bir ýaşuly adam gördüňmi, şu elini serip Hudaýa ýalbaryp duran adam bolsun, gördüňizmi? Gören kim bar? Ýok. Türkmen arada şu ymamdan başga oturyp bar, iki elini serip Ýa Rabbi Alla diýip bir ýalbaryp oturan sahaga sen gördüňmi? Sen gördüňmi? Bu sorsa da tebliği da gurban bunu. Hawa da. Şu tebliği bolsa şurada öwrenipdir da şu. Biziň türkmen il aramyzda doga etme diýen zat ýok. Halyňky doga pygamberimiz imanly adamyň ýaragy diýýär. Ýaragsyz gezip ýatsa. Ibn Kaýym rahmetullahi näme diýýär? Şu jadudan, jemmelden ýene bir zatdan nejat tapmaklykdan çürim şu zamanda doga iýer-içerden de möhümräk diýipdir. Iýip içmeseň seň ysgynyň gaçýar. Şondan-da möhümräk şu doga diýipdir. Biziň aramyzda doga ýok. Otam şu taýdan şu Dawat salat diýen kitap bar-a. Ertir namazdan soňram okymaly dogalar bar. Agşam namazdan soň okymaly dogalar bar. Ýatjakdan ozal öňde okymaly doga bar. Aýak ýoluňky bar. Gireňde, çykaňda muhtelif dogalar bar. Azyndan az baba şol ýaňky botperestler bar budaýlar. Bilany söz şolar aly daň bilen botunyň öňünde şeýdip durýarlar şolar. Şoňa bir adyny aýtýar daşa. Men şundan barýan gardaş algym bar, bergim bar, gaýrat edeweri şu daşa aýtýar. Bilýäň daşa. Indi ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýaradan Allah Taala zat ki hemme zat şoň elinde, biz şoňa ýalbaramda. Hadysda-da gelýär, Men lem ýeselillah ýagzab aleýh. Her kim Allahdan dilemese, Allah şoňa gazap etýär diýýär. Biziň milletimiz murada gazap şu wagt. Dilenen akly, aslynda bilen akly türkmenler. Dogaň nämeligini bilen akly. Onsoň Arabiçe dogada bilmeseň her namazdan soň oturda öwçe ýa Rabbi Alla ýa Rahman ýa Kerim ýa Alim nagda Hudaýa öwülseň öw Allahumma salli ala Muhammed we ala Muhammed pygamber salawat iber ýa Rabbi Alla diýde ýalbar. Doga edende-de öwçe özüňe doga etmeli. Öwçe özüňe doga etmeli. Rabbigfir li we li walideýe diýýäň-ä. Pygamber Hudaý sen doga edende öwçe özüne doga edermiş. Soraň oňa, soraň ummatyna, soraň halka. Öwçe özüne doga edermiş diýýär. Onuň üçin tur doga et. Algyň hakynda, bergiň hakynda, gaw aýal maňa sadaşsyn, gaw oglan maňa sadaşsyn, eger zenana bolsa. Gaw köreke maňa sadaşsyn, gaw gyz maňa sadaşsyn. Ýa-da men günäden gaçaýyn. Ýa-da fesat beter känler, ýa-da men fesatdan alyp gal, günäden alyp gal, haram logmadan alyp gal, ýa-da meň muşkilatlarymy asan et, ýa-da maňa bir arasynda iş tapyp ber. Her bir dilegiň bolsa, şol Allatagala ýalbaryp ahyrda-da Allahümme salli ala Muhammed we ala Muhammed kabul bolsun diýýäň, Pygamberimiziň ulakalyň ol aýdan kefi, Dogaň iki gapdalynda salawat bolsa kabul bolman galmar diýipdir. Şu zatlar bolmansoň biziň başymyza kän kynçylyklar geler bilýäň. Onuň inşallah taala himmet edeliň, zikirlerimize, owratlarymyza paýbent bolalyň, hukukullah, hukukunnasa habardar bolalyň, Allah taalanyň ahkamatyna adamlaryň bizden hak hukugy bolýar. Olara habardar bolalyň, kutaýlar däl inşallah taala jowran. Nefsiň döw-da, nefsiň döw. Nefsiň döw şerigaty. Nezer ber gadam. Gadam we gadam ma özüňi şerigata görä etmeklik. Nirde sen nefsiň döwseň, şerigat şeý diýýär diýip, sen şol Allanyň ybadaty diýdir üçin her bir ýerde şerigatyň hökümi bolup durka, şu zady nefsiň döwmän nefsiňe taby bolsaň, kimiň ybadaty boldy? Şeýtanyň ybadaty boldy. Nefsiň ybadaty boldy. Allah hepimize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.